Hökümetçi neşir adyk gytçylygyny inkar edip bolçulugy güwe geçýän suratlary paýlaşdy. Türkmenistanda ýymy tönümleriniň hususan un çöregiň gytçylygy we gymmatçylygy dowam edýän wagty ardy wagtly hökümetçi neşir ýurduň adyk yetmezçiligini inkar edip maglumat çap etdi. Arzu taýarlan soňky habarynyň adyk gytçylygy barada garaşsyz habar çeşmelerine çykýan maglumatlary ýalana çykarmagy maksat edinýändigini öňünden gytaklaýyn ma'lum edýär. Neşir alyjysy dukanlarda düşürilen suratlardaky söwda tekçelerine görkezilýän adyk haritlaryň müşterilere el ýeterli bahadan satylýanlygyny öňe sürýär. Arduň maglumatyna paýtagtyň bazarlaryna ilkinji nowatda zerur bolan adyk önümlerini bazaryň ortaça narhyndan 2-3 esse ardan bahadan berýän ýürütüleşdirilen döwlet arzanladyş nokatlarynyň bardygy aýdylýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri hökümetçi saýtynyň habaryna syn edip onnaky käbir maglumatlaryň ýurtda dowam edýän gymmatçylygy tasdiklaýanlygyny aýdýar. Neşirin jurnalistleri krizis başlanandan soň narhlaryň birden pesinden 2-3 esse ýokary galanlygy barada habarlar tasdiq edýär diýip Kronika Türkmenistan ýazýar. Türkmenistanyň iki görnüşli söwda dukanlary bolup, olaryň biri döwleti degişli beýlekisi hususy dukanlardyr. Döwletiň dukanlaryna haritlar resmi derejede keskitlenen bahadan satylýar. Ýöne ýurtda valyutanyň gara bazardaky bahasynyň resmi kurs bilen deňeşdirenine telim esse ýokarlanmagy bilen hususy dukanlardaky narhlar hem galdy. Türkmenistanyň Merkezi Bankyna $1 bahasy 3,5 manatlygyna saklanyp galýar. 25-nji oktýabrda Azatlygyň habarçysy ýurduň Demirgazyk we Günnowar regionlaryna dollaryň näresmi bahasynyň häzirki günlerde 21-22 manat aralygyndadygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti tarapdarçylyk edýän internet neşirleri şol bir wagtyň özünde döwlet ýetirligindäki media serişdeleri ýymy tönümleriniň suratlaryny we videolaryny häli şinni köpçülige ýetirip durýar. İlat tertip 2 ýyl bäri adyk haritlarynyň hususan un we çöregiň yetmezçiliginden ejir çekýär. Döwleti degişli dukanlaryň öňünde uzun nowbatlar emele gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar un çörek satyn almak üçin ýurdun käbir regionlaryna ýerleşýän döwlet dukanlarynyň öňünde ýer-ýerden giýjoýlana çenli garaşmaly bolýanlyklaryny gurrun berýärler. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň ýeti ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Döwlet emeldarlary we hökümet resmiýetleri bu ýagdaýy tasdiklamaýar. Ýöne soňky 10 aýyň dowamyny hökümet baş tutany karara gol çöküp ýurtda adyk bolçulugyny döretmek maksady bilen 2 gezek ýürüýti topar döretdi. Olaryň birincisi geçen ýylyň 8-nji dekabryna döredildi. Prezidentiň gol çeken degişli kararyna toparyň ýurtda adyk howpsuzlygyny üpçün etmegi maksat edinýänligi bellenilýär. 5-nji iýulda döredilen pudagary toparyň hem ýurdun içerki bazarlaryna adyk haritlarynyň bolçulugyny artdyrmagy maksat edinýänligi habar berilýär. Beýleki bir tarapdan Azatlyk radiosyna sentýabr we oktýabr aýlaryna goşulan videolarda ýurdun Demirgazyk welaýatynyň döwleti degişli adyk dukanlarynyň öňünde dörän nowatdan video görnüşler görkezilýär. Azatlygyň regionaky çeşmesi 4-nji oktýabrda ýetiren maglumatyna döwleti degişli un çörek dukanlarynyň biriniň öňünde dörän nowaty 600-700 töweregi adamyň gatnaşanlygyny habar berdi. Ýurt içindäki beýleki bir habarçymyz 25-nji oktýabrda ýiberen maglumatyna Golaýda Türkmenabaş şäherine ýerleşýän döwlet dukanlarynyň biriniň öňünde un çörek satyn almak üçin 250-300 adamlyk nowatyň döränligini habar berdi. Lewap we Daşowut welaýatlaryna ortiýetden getirilen unyň 1 kilogramynyň bahasy 20 manat çykdy. Aşgabat şäherine Gadastanna öndürilen unyň 1 kilogramy 8 manat 50 teňeden, Orsiýetden import edilen unyň 1 kilogramy 12 manat 50 teňeden müşterilere satylýar. Türkmenistanyň yerli önümçiligi degişli unyň bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Hökümete ýakyn saýtyň soňky maglumatlaryny ýurdun paýtagtyndaky adyk bolçulugy habar berilýär. Onu welaýatlardaky ýagdaýlardan söz açylmaýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän.
Lewap welayatynyň merkezi bolan Türkmenawat şäheriniň Niýazow adandaky Şaý ýolunyň uğruna ýerleşýän Gökbazarda para bermeýänleriň ol ýerden çetleşdirilýänligi we üstesine de haýwat atylýanyny öňe sürilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň anonim galmagyny isläp Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenawatyň Gökbazaryna süýjü köke we gazly su önümleriniň lomoy söwdasy bilen meşgullanan 55 ýaşlaryna söwdegardan hut özüniň 19 oktýabrda şeýle ýagdaýa duçar bolanyny öňe sürýär. Bazarda soňky wagtlarda söwda satyp gowulman soň özüme berilen ýerden 30 cm süýşüp ähli önümleri daşarda alyjylara görkezer ýaly bölüm urunudum. Bazaryň dolandyrjylary bu sebäpden men bilen dawalaşdy. Muň üçin köpçük dajetdim. Bazara näçe salgyt tölemeli bolsa men şonu töläýin. Ýöne indi muny ýykmaly. Oğlum söwda oňly bolanok diýip haýyş etdim. We näçe tölew bar bolsa berjekdigimi bildirdim. Bazaryň ýol başçylary şonu da ol goşmaçy bölümüň ýykylmagyny talap etdi. Bazaryň gelşikligine zyýan bermeýär we kada kanunlara hem ters gelmeýär. Şoň üçinem ýykjak däl. Eger bular ýaly düzgün tertibe kanuny seredýän bolsaňyz, onda baryň bazarda dowam edip gelýän bir düzgünçiliklere şäre görüň diýsem, meni bazaryň polisiýa bölümine gitdiler. Men öz işimiň bir kanun däligini subut etdim. Polisiýa gerek bolan ähli resmi namalar bilen diýip Türkmenawatly söwdegardan Azatlyk radiosyna beren gürrüňine şeýle dowam etdi. Bazarda 25-30 töwereginde adam günlük $15 para berip arkaýyn valyuta söwdasyny edip Garabank hökümini işläp ber. Polisiýa para bermeýänler bolsa ertirden aşama çenli bazaryň töweregine hem getiren oklar. Bazarda paragorluk düzgünniň daşynda bir iş etmäge ýeltenýänleri köçede kowalaýarlar. Bazarda günlük derman satýanlar bar. Olaram her gün bazardaky polisiýa işgärlerine $15 para berýärler. Menem dollarçylaryň, dermançylaryň, çilimçileriň we beýleki ugrunlukda maýda söwda edýänleriň kanseliýariýa önümleriniň satylýan ýerine üýşüp bermeli parany jemläp polisiýanyň bir işgärine bir aýal tarapyndan gowşurulýan mahalyny surata düşürdüm. Şonu ol ýerdäki aýallardan biri men surata düşürenimi görüp derrew polisiýa arşikaýet etdi. Ondan soň öz dükanyma baryp oturanmadyma bazaryň polisiýa işgärleri meni alyp gitdiler we 2 gün şäheriň polisiýa bölüminde göz astynda sakladylar diýip söwdegardan aýdýar. Onuň gurrun bermegine görä polisiýa işgärleri derrew elinden mobil telefonuny alyp onnaky bar surat hem videolary pozupdyr. Ondan soň surat hem videolary kime iýerende barada dürlü basyş astyna sorawa çekipdirler. Sorawda oňa sen polisiýa işgärleriniň öz wezipesini amala aşyrmagyna päsgelçilik döretdiň. Sen Türkmenistanyň hukuk goraýjy edarasyny maskara etjek bolduňmy? Ýaly sowaller berilipdir. Ol polisiýa göz astyndan goýberenden soň Gökbazardaky bir düzgünçilikler barasynda Türkmenawat şäheriniň kazetine arz edipdir. Şol güniň ertirem prokuroruň kömekçisi ýanyna çagyryp, sen polisiýa işgärleriniň gizlilikde suratyny alyp video suraty düşürüp, haýsy döwlete içarlyk edýärsiň? Suratlary we videolary haýsy ýerlere ýaýratdyň? Hukuk goraýjy edaranyň işgärleriniň saňa garşy çäre görmeginiň öňüni almak üçin şeýle hereketlere baş goşduňmy? Sen bu edenleriň üçin 7 ýyldan 12 ýyl içinde azatlykdan mahrum edilmeň gerek aslynda. Indi gaýdyp sen marada şeýle zady eşdäýsek ýa-da ele düşäýseň, onda gözüňi gönü zyndanna açarsyň diýip söwdegar zenany günäkärläp haýwat atypdyr. Ol 22 oktýabrda Gökbazara baranna dükanynyň petiklenip daşyna goraw çekilip goýlandygyny görüpdir. Bazaryň administrasiýasy oňa bazarda bir düzgünçilik döredenligi we bazaryň tertip düzgünine boyun bolman üçin çetleşdirilendigini düşünüripdir. Ol özüniň bir kanun iş etmeýändigini, gaýtam bazardaky parahorluk düzgünine çäre görülmegini isländigi üçin şeýle ýagdaýda cezalandyrylanyny öňe sürýär. Ýatlamaly bolsa 7 awgustda anonim görnüşde habarlaşan we Daşowuzyň Daýhan bazaryna ýazgy edilen video ýazgyny uğradan Daşowuzly çeşmämiz polisiýa işgärleriniň hususan bazarlarda oňluk gök miýwe önümlerini satýanlary kowýanlygyny, sebäbi olaryň käbir beýleki söwdegarlar ýaly polisiýa işgärlerine para bermeýänliklerini bildirdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Döwlet medeniýeti Göktepe etrafynyň paýtaçylarynyň döwlete tapşyrmaly paýta plan borçnamasyny
ilkinji bolup berjay edenini habar berýär. Göktepelik härenetçiler harmana 9250 tonnadan gowrak paýta tapşyrypdyrlar. Ahal vilayatyna paýta mewsüminiň depkini barada döwlet medpugatynyň 15-nji oktýabrda çap edilen habarda etrawyň härenetçileriniň borçnamanyň 80 götürüminiň höttesinden gelenlikleri habar berilipdi. Yurdun ova hojuluk pudowyny alınıp barlayan işlerden habarly yerli synçylar, hususan Göktepe we Bäherden etraplaryna inçe tüýümli ýokary hilli gowuçanyň ekilýändigini, paýtanyň şeýle görnüşiniň beýleklerden tapawutlukda giç godulaýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatda synçy Murat Bugaýew bu barada şeýle gurrun berdi. Neler planlarında olan kutlu olsun harmanlarına bereket, Göktepe'nin, Bäherdenin, Segenin, millen olur bu parça planı dolmağa, bu mümkünçülüğü yok diyenlerin adamların zahmetinin üstüne atarak çekmek netim yok. Tersine şu yerde parçanın kımmat tortu, ince filmli parça diye. Ve ince filmli parçanın da beyleti orta filmli ak parçadan tapavudi adatça şorbur vattı deneklenen olsa oğuzları 20-25 gün senesi gidersin diye. Diýip Bugaýew belledi. Resmi maglumatlarda Göktepe etrawynyň ekin meýdanlaryna paýtanyň haýsy görnüşiniň eklenligi barada maglumat ýok. Synçy Bugaýew agdalýan etraplarda ekleýän paýtanyň görnüşi barada mundan uzak ýyllarda etraplaryň käbir yerli ýaşaýjylar bilen gurrundeş bolanlygyny belledi. Göktepe etrawyna dogulup häzirki wagtda ýurdu dolandyrýan prezident Berdimuhammedow owa hojuluk pudowyny alınıp barlayan işler boýunça soňky aýlarda bir näçe gedek nägileligini bildirdi. Ol 25 sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň ilkinji mejlisinde bu pudowy özgörtmek barada bir näçe çödügi tödürledi. Prezident 19 oktýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde bolsa, Owa Hojuluk Universitetiniň ilim işgärlerinden ýurdun owa hojuluk pudowyny amala asyrlayan özgörtmeler barada media serişdelerine çykyş etmegi talap etdi. Synçy Bugaýew ilmi işgärlere mediada çykyş etmek boýunça edilen çağırışlar barada şeýle gurrun berdi. O Hojuluk Üniversitesinden edilen talap doğru veya yukarı uzayları önsür ilimler akademiyasynyň filiali ýa-ni bir zat bolmaly. Onuň bilen ilmi işgärler goýetmeli, ýurtda bilmeýän ýagdaýda diýip Bugaýew belledi. Türkmenistanyň paýta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanylmagyny halkara hukuk toparlary tanqid edýärler. Garaşsyz çeşmelerde şol sanly Azatlyk radiosyny bu ýylky paýta mewsümini büdjet işgärleriniň paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada ýergiderli habar berildi. Türkmenistanyň bu ýyl resmi maglumata görä 545 000 hektar ýere gowy çekildi we 1,50 000 tonna paýta hasylyny almak planlaşdyrylýar. Döwlet ýeçiligine maglumat serişdelerine paýta mewsümine mejburi zähmetiň ulanylmagy barada ýagşydan ýamandan kelam agyz gurrun edilmeýär. 1-nji oktýabr güni halkara hukuk goraýjy guramalar prezidentiň saparyna gabatlap, Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna dowam edýän mejburi zähmete protest bildirmek maksady bilen nägililik çäresini geçirdi.